Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Bu seferki gepleşik şöyle hak gelen prezident tohum arada bir köp zat sorasın milyarder tohumdan. Berdimuhamedov ulusi manka sana değişli. Sen eks olun olin mara matlaqatda da sen ma eks ol. Gurulşukda da sen ma eks ol. Bir yerde bir zat açılsa sen ma eks ol. Sen neme eks ol. Hemme yerde eksini görkezmeli mi? Arkadaş şehrini vurdum. İnibit son arkadaş şehrini açtık. Yani o inibit son arkadaş şehrini kimleri yaşamalı? Sen tohumun, dine sen tohumu değişli mi? Ya sen yanındaki yalakaların, ministerlerin, iki yılıp salam beriyerlerin tohumuna değişli mi? Ya da başka vilayetlerden gelip yaşayabilen adam mamış o yerde. Sen bana şunu aytsana. Sen neyme ödüğün inibit sen şehir açtım diyen olup onun neresi olacak koylanmayın? O inibit son şehrine avtobus var ya mı? Sen bana şunu aytsana. Onu iyi merkezde barangda da maşinin köyünü olmalı, arasacı olmalı, ak maşin olmalı, garası olmalı, nemet olmalı. Müngepin başına yetkenizle siz aşkaba sizin atanızdan galan miras mı? Siz kim beydip adamları bara eylak salman o yerden berden kovuyalı. İlk merkezde adamlar aşkabada işe var bilen oklar. Biliyor musun şunu? Serdar Berdimuhamedov sana da değişli güç kelle. Beyinsiz. Senin ayın kalkın oturduysa gene onun nerede prezident olan olayan mı? Hazır edip gelen olayan mı? Hazır edip gelen öyle neyme peygamber bolunuzdur ötkeniniz sizin tohumunuz. Nerede sizin tohumunuz peygamber olup da hazır edip geliyiniz. Binamız tohum siz. O zaman mara manka sana değişli. Özünüm gitken de neyme etken çağlar hasanasını açayan onun içinin monumentini zadına koyup deme monumentini bolya görüyen zad etken de monumentinin içine de var atın heykelini koyan mı? O eline yürek yasatken onun içine de atın heykelini koyan mı? Gayo sen eğer şu yerden zetski Hasanı açanasın çağlar için hasanı açanasın o atın heykeli neymiş var o yerde atın neymiş var o yerde sen kellendiğin at bile iti işleyen olaymasa manka he köçenin lampaları haydi hilesi durdu ne hili neme olmalıyan ol para yanındaki yalakaları köylükede oturup goşka edip veriyen mi sana o goşkayı sen yanındaki şahırsın o yazıp verdi mi şah oluyor mu yazıp verdi mi sana o goşkayı şunu o kap ver arkadağım şunu o goşkudur diyen ol be beyinsiz arhitektör oldun sen, o matlağın başlığı oldun sen, hem bir yerde sen malığı, eks olsan eks yerinde otura, ya oturmanı bilen yok mu? Ortada aytlara durnaya gılavana gampa koyunca da yottayol sen şolu ütkene, hakikaten hem şol sen. Sen öz yeğenlerine seretken mi? Yeğenlerin emet ne oyanne ha? Gidip çölün içinde aydımcı çağırıp, dinsal yalarla uydu olur. Nerede görülüp estilen zat? Sen şu yıl ne açıton buğda yığdı Türkmenistan, sen şundan haber versene. Sen eylek Türkmenistan'ın gazını, suyunu, neftini, toğunu, zadını satcan gelen pullar nerede? Ne için sen adamların aylığını köpüldüğün ok? Ne için sen garıların pensiyatını köpüldüğün gelen ok? Sebebin onu gayrat gerek onu etmeni, sende o gayrat yok da biliyor musun? Sen adamları çörüksüz, unsuz saklamanı kovuyorsun ha? Adı karısı saklamanı kovuyorsun. Ne için Aşkabat'ta adı karıtlar atasının bakatını allada gitti. Ne için adı karıtlar satılan ok Aşkabat'ta? Hicim adı karit devlet bakasından satılan maladin yok Aşkabat'ta. Hem de kamerçiski hem de atatın bakatını allı uçtu gitti adamlar nerede beklenmeli. İn erkeceti başka vilayetlerden şu yörük işlemene gelen adamlar başkalarıyla gelen adamlar çağırlar bağına yerleştirmek için 300 ya 500 dolar bakadan vermeli tölemeli şolar. Ne şolar şu çağırlarını yerleştirmek için pul vermeli adamlar he? Ne için? Tibe bu Aşkabat ten kakınlar galan miras hiç kolyana. Adı karit yok Aşkabat'ta gımmat bakadan. Her kim çağırını sadece o çağırlar bağına yerleştirecek olup 300-500 dolardan alsınlar senin. Bütçetinin işgârın başlıkları hemmeti oturanlar. Bilim ministri sana değişli. Oku yerleştirme için İngiliz dili, Nemis dili, Rus dili ve şu başka dışarı yurt dilleri borsunlayan onu çağı başına 1000 dolardan alıyorlar. Nerede görülüp estilen zaten? He? İyi merkezde o çağırlar bağına 300-500 dolar töleyen olsalar onunla adamlar gününü net geçirmeli. O pulu nereden almalı? Yine İnibitson'u şehir gördüm. İnibitson'u değerimi vurduk diyen o ağzın doları köpüldü baytyanlı. Hakikaten amara Türkmenlerin bir nahıl vardır. Akmak
sürür döwrany akylly onun hayran neyňalyky hayran alýagy akylly adamlar sana sen wara maskarabaz dünýä boýunça maskarabaz boldun. Indi näme etdiň? Sen inni manka sana diýişdi, sana diýen şu zatlary öz agtyklaryny, aýalyny muzeýe giden bolýam, haly muzeýine, haly dokumany öwretýärmi oğul ýerek agtyklaryna, oğul ýerek sana diýişdi, sen agtyklaryna haly dokumany öwretmede wara, ýerdenjik turup sığır sağmany öwret, paýta ýygmany öwret, hamir tutmany öwret. Siziň wara alma biş aglymy düşenmäňiz, siziň tohumuňyz şol. Sen agtyklaryny näme diýip ýadyr ötken, mektebe gidip maşina eýlendir, goromolja gidip goromosulja eýlendir, agtyklaryň sen. Beýle siz akylly adam bolup galdyňyz, hemmäňiz gidip hem o gaýlynyň alajatny dokudy, oňa da muzeýe padarka sowgat beren bolýarmy? Vay, hakykatdan mara tutuş Berdimuhamedowlar tohumy maskarabaz tohum bilýäňizmi? Serdar senem maskarabaz, senem aglyň gille ektirip, senem çağılyň angla uğradyrsyň, gyýlyň angla okumany uğratjakmy? Uğratsana, garamayaklara sana suwuna gadyna pul töläp nalok tölesinler, senem olaryň dalo alla çağılyň daşary ýurtdaky binamy sowsizo. Siziň hemmäňiz binamys tohum, bizar boly sizden türkmen halky bara ýakatny silkdi inni. Adajyk bara milletiň aladasyny etmäni bilen. Adajyk öz grazdanyň, öz raýatlarynyň aladasyny etmäni öwrenin. İle özüňizi görkezip bara onaşdym diýip bara ýeriň öňüne gompormaňda. Siziň näsil tohum, näsil haram diktatordyňyzy hemmesi bilýär. Siz diktator tohumy, siz başga hiç zat däl. Özüňizden başga adamy ýerine goýun. Serdar sen näsany ministr aýryp, näsany ministr ýerini çalyşdyň, iň merkezeti kalyan satýarlar, kalyan açdy, kalyan çekýärler, çağırlar, kalyanyň suratyny paýlaşdyp, näsany ýaş oglanlaryň durmuşyny ýakdyň. Sen maňa şonu aýtsana. Sen beýle akylly prezident, ýaş prezident bolýan bolsaň, sen mundan gowrak bolardyň. Ýöne senem beýniň kakankydan ütüşik beýinler, senem beýniň gowrakdyr bilýärmi? Ýegenleňe ýygna iň owsy. Ýegenleňe ýygna botoks etmeler, dyrnak etmeler, sara saçyň sara boýamalar, hindi aýallara üjüň etdi. Ertel bir onu aýdarsyň, o köýleýim, ben bu köýleýim. Ol ýerek bar gitdi senem eks äriň aýt. Sana täze köýle alyp berdim, şowur gök pommarda gelip beremedi. Arazyk renkiň senem ütgeday. Haram binamys tohum diýerler size. Adamlar sizden bizar bolly, hakykatdan bizar bolly. Millet bara sizden ýakasyny silkdi. Ýatanyň üstüne turan elmez tohum diýse.